Esasy biziň aramyzda hak düşünýän ulamalar az däl. Kümüşdepäň özünde-de, mantagada-da haky düşünýän az däl musulman dogan. Barabar-barabar hak düşünýän adamlar bar. Emma şol haky ýerine getirmeklikde reweş fark etýär. Ýagşy niýetli ulamalar bar, goşulyşyp hal etjek bolýarlar. Baryp, şolardan iýip, doga edip berip, ýuwaş-ýuwaş aýtmak ýatlarynda bar. O bir men heşde belki biziňki biz şunu pikir etdik, oýlandyk. Kellä gaçmaýar şu gürrüň. Delil okaýarlar onu saňa. O diýä Musa aleyhisselam Firawunyň ýanyna barjak bolanda we kula lehu kawlan leýin. Ýumşak aýt diýipdir diýýär. Men baba aýt diýipdir da diýýär men. Aýt diýipdir da şo. Goşul diýip aýdan zady ýok. La'allehu yetezekker aw yahşa diýipdir. Umyt bar ki aňlasyn ýalňyşlygyny ýa gorksun. Goşul diýip aýdan zady ýok. Ýa diýä ýaňky Harun aleyhissalamy Musa aleyhissalam Kutura gidende yzyndan goýup gitdi diýýär. Goýup gidende diýä, o soran bular gusalyperestlik etýärler, zat etýärler. Şonda wagtyka Musa aleyhisselam öwrülip gelýär bolsa, gowum gusalyperestlik ygtyýar edipdir. Şonda Harun aleyhisselam sakgalyndan tutup, saçyndan tutup, gaty bir çekipdir. Sen näme diýip beýtmediň, meň yzymdan gelmediň, meň aýdanyma gulak asmadyň, falan etmediň. Onda şonda odur okypdyr, en taqula farrakta beýne beni Israil. Men gorkdum keşi Beni Israiliň anel juda ýoklarsyň diýip aýtdyň, şeý diýip aýdarsyň. Men şondan çürim şeýle bir ýagdaýa geldim diýip, o-da diýýär, Harun aleyhisselam diýýär, tafraga düşjek, tike-tike boljak, yhtylaf düşjek diýip diýýär, şo tada diýýär, aýtmapdyr diýýär. Men aýatyň öňüne oky sen diýdim men. Ve laqad qala lahum Harun min qabl. Gat'an Musa aleyhisselam gelmeden öňçe Harun aleyhisselam olara aýdypdy diýdi. Ýa kawmi innema futintum bi we inne rabbekumur rahman fettebi'uni we ati'u emri. Meň aýdanyma gulak asyň. Mundan el çekiň. Gusarpete el çekiň. Dawet tebliğ aýdypdyr, aýdypdyr. Emma soram görüldi. Kalu lan nebriha aleyhi akifin. Hatta yerci'a ileyna Musa. Musa öwrüp gelmese biz mundan el çekmeýäris. Harun aleyhisselam gördi diýär sada. A bula öwrüljek gel. Aýdanyň-da peýdasy ýok, ştada sükut edipdir diýip. Ine nätýän madde? Biz de kitapdan okyp bereýin. Ara yhtilaf düşüp du, hakkany ulamalaryň arasynda. Goşulyşyp aýrylmalymy ýa ýok, gapdalda durup eliňi uzatmalymy süýjülik bilen? Molana Muhammed Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi aleý Jemaat tebligiň başlyklarynyň biri. Dawat tebligiň içinde iň köp ulakan ulamalaryň biri. Şol fezail amalyň 653-nji, 652-nji sefesinde Ahadis-i Nebewi der Täkid Emr Maruf 3-nji hadysynda şu şuny açyklap aýdypdyr. Awwala ma dakhala naqsu ala beni Israil. Pygamberimiz näme diýýär? Awweliň kemçiligi ki beni Israillere geldi, biziň aramyzda şondan geligili. Onda näme? Ennehu ýelkar rejul biri-birini görerdi diýýär. Palany günädi kesipýär, tire çekýär, arak içýär, binamaz gezipýär, saçyny kesip gezipýär, gaşyny alyp gezipýär, dar köýnek geýip gezipýär, sakgal syryp gezipýär. Şuňa menen halap şerek iş edip gezip. Oňa oňa derdi, feýekul ýa hada falany ittaqilla Allahdan gork. We da ma tesna'u bihi bu bolup berşiň näme? Halap sünnet, halap şerigat, haram zat bi. Dogry däkim bi, aýdardy diýip. Sonam summa ýelkahu minel gat. Erte ýene görerdi diýip, ýene öňki adam öňki sigary bilen, tirýegi bilen, aragy bilen, ha, dar köýnegi bilen, şu halap şer zatlary bilen. Osam diýýär, şol adam fela yemna'hu zalika. Ýene şol oturdy, iýdi, içdi, şola bilen boldy diýýär. Wagty ki olar şeýtdiler diýýär, günäkärler bilen oturyşdyryp durdular, içdiler diýýär. Allah Taala olaryň ýüreklerini gatyşdyrdy. Gawy adamlaryň teleke ýüreklerini teleke adamlaryň ýürekleri ýalak etdi diýýär. Olam Allah Taala Dawud aleyhisselam bilen Isa aleyhisselam dilinden şolara lanet etdi diýýär. We aýat indi diýýär. Lu'inellezine keferu min beni Israil. Lanet edildiler kafirler. Allah Taalanyň nafermanyny eden adamlar min beni Israil, beni Israilden ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem. Dawud aleyhisselamyň dilinden, Isa aleyhisselamyň dilinden lanet edildiler, betdoga edildiler. Näme derekli? Zalike bima asaw we kanu ya'tadun. Özleri günäkärçilik etýärdiler diýýär. Şu ulamalar zatlar. Kanu la yetenahuna an munkar. Telekeden gaýtarmaýardylar diýýär. Adam ştada Allama Zekeriýa rahmetullahi aleyh şunu açyklap aýdypdyr. Bäzi asbab lanet ýeki imbut. Ki anha ýekdiger az munkerat baz nemidaştyn. Telek edip dur sen hop. Aýdy bilmeýäň sawul diýip aýtjak bolýar şada. Harun aleyhisselamyň gürrüňi aýdaňa gulak aşak ýalymy sawul diýip aýtjak bolýar. Az esbab laneceki butlana yekdiger az munkerat baz nemidaştyn. Derin zaman şu zamanda merdum in ahlak raveşka ki insan sulhçu bolsun. Yek nu hubi midanen. Yani her kuca berevet nire gitse misli hamun afrat başa. Şol adamla ýalak bolsun. We inda ýek nowg kemaly bolsa-da ahlak tasawwur mümkin. E, gowulykmyka diýe, hoş ahlagyymyka diýe. Her kimiň ýanyna barsa şon ýalak bolsun. Derhal ki ihtiýar kerden ahlak reweş iştibah as. Şeýtmeklik gaty iştibah. Elbetde, we şu Harun aleyhisselamyň gürrüňi. Elbetde, jaýy ki emr maruf gaty mufid nabaşa. Sen bir ýerde sen görüp durun, sen aýdan gulak aşak ýaly. Sen diňe gulak aşak ýaly bilip durun sada. Jaýy ki emr maruf gat'an mufid nabaşat, mumkin est gunjaýşe sukut başat diýipdir. Keplemeklige şaýat ejaza bolsun. Ne muwafakat kerden baan we şereket der an diýýär. Baryp oňa goşulmaly, olar bilen manahin işmeli, turuşmaly, ämin diýişmeli diýen günüň bu ýok diýipdir. Inäleki meni fezail sadakatda gelýär. Hadise gelipdir, insan bir mezhebe dostu hod mi başat. Insan diýe şu öz dosty bilen görä bolýar. Pes hub teveccüh konid ki ba çe şahsi dosti mi konid. Soram şada Imam Gazali rahmetullahi aleyhden kim bilen dostluk etmeli, kim bilen gatnaşmaly, kim bilen oturyşmaly? Şuň üstünde fezail sadakat, fezail harç kerden sefey sed çelişiş, sefey sed çelhep 146-njy 147-nji sefesini getiripdir. Sefede çarym ines. Kim bilen dostluk etmeli? Kim bilen gatnaşmaly? Ines ki bid'ati nemaş etdik. Bid'ati bolmasyn. Mowludhany aýtdyryp, iýdirip, içdirip, halap şerigat jeleseleri gurup beren adam bolmasyn, gatnaşýan adamy. Beraýyn ki bi sebebe taalluk we rabite ba'u tersi mutaessir şüden az bid'at we tersi sirayet keren nuhusadan mi başa. Sen şonuň gatnaşsaň zat etseň, şo saňa siňer diýe. Bid'ati sezawary inas. Bir adam ki bid'at edip gezip ýer. Bid'ata mubtala. Zendiginiň adı bid'at. Bid'ati sezawary inas ki eger ba'u taalluki hem başat, bayat onda gat ker. Näinki ba u taalluk rabita peýda kerde şeber. O bilen baryp oturyşyp, gatnaşyp, işmeklik bu ki aslan boljak zat däl diýipdir musulman.